Türkmen dergärçilik sunugaty gadymy milli sungatlarymyň biri bolmak bilen häzirki günlerde hem şol dergärçilik sunugatynyň bir ýaş tapawutlyklaryna görä birnäçe toparlara bölünýär. Dergärçilik sunugatynda gadymy döwürlerden bäri dergärlerimiz dinanlary bezemekde olary bir hasam şol näzikligine, bir gözelligine gözellik goşmak üçin birnäçe şaýsepler döredipdirler. Çağa şaýsepleri, gyzlaryň şaýsepleri, gelinleriň, uly ýaşly ene mamalarymyzyň şaýsepleri bar. Türkmen dergärçiligi öz gözbaşyny ören gadim döwürlerden alyp gaýdýanlar. Türkmen dergärçiliginiň ajaýyp eserlerine türkmen halkynyň ruhy dünýäsi, edim gylymlary, milli däp desurlar şöhrelendirilýändir. Türkmen halkynyň baý milli mirasy bar. Şo baý milli mirasynyň bir bölegini hunärmençilige degişdir. Hunärmençiligiň iň tereň naýba seçmelen bir orta dergärçilik sunugaty degişdir. Dergärçilik sunugaty öz gözbaşyny gadim döwürlerden alyp gaýdýar. Gadim döwürleriň aýdamyda orta biziň ýamdan öňkü mezalit döwrüne alyp gaýdýanlygy barada bir näçe taryh maglumatlar esas berýär. Gulyaqa şaýsepi esasan bir ýaş tapawutlyklaryna görä daqynman onu her bir ýaşdaky çağalardan ene mamlarymyza çenni bir ürjedilip esas şu ýakany bezemek üçin adyndan belli bolýar. Gulyaqa diýeninde ýakamdaky gül ýa-da bir günüň şeklini berip gülyaqa diýip hem ulanylypdyr. Sebetara tapawutlyklaryna görä gulyaqalar hem birnäçe görnüşlere eýe bolupdyr. Gulyaqa esasan şol gelin gyzlaryň ykjamlygyny, rahatlygyny şo ýakasyna dakanda bir owdanyň üçin hem şol ýakany bir ykjam edip saklapdyr. Gulyaqa şaýsepi gadymy döwürlerde ilk dergärçilik sunugatynda dergärlerimiz şaýsep döredip başlan döwürlerinden bäri bir ýerine ýetirilipdir. Gulyaqa esasan şol tegele günüň şeklini ýadyňa salýar. Dergärçilik şaýsepini döredenlerinde tebigatymyza ýüzlenipdirler. Tebigatymyzyň bir gözelliklerini, gülleriniň, haýwanat dünýäsiniň şekillerini bir şol sebetiň bir däp desuruny dergärçilik şaýsepini siňdirmäne çalyşypdyrlar. Dergärçilik eserleriniň arasynda zinan şaýsepler aýratyn orun tutýanlar. Çünki türkmen dergärleri öý ojoň ýaraşygy, nesil dowamaty hasaplanýan zinanlara uly sarpa goýupdyrlar. Türkmen öz zinanasyny bezemek, beslemek, onu dürlü kümüş şaýsepler bilen bezemegi öz mukaddes borç hasaplapdyr. Ene mamalarymyzyň asyllylygy, edep ekramlylygy, olaryň däp desurlarymyza sarpa goýuşy, milli hem ruhy gymmatlyklarymy aýap saklaýyşyny görmek bolýanlar. Türkmen dergärçilik diýemizde köpüýümizin gözüňizde gulyaqa janlanýar. Türkmen dergärleriň şol boyna daklyan şaýseplerini aýdyp geçeminde orada birnäçe görnüşler bar. Ýagny olary mysal edip bukawlary, gursakçylary, ýakawajyklary, gulyaqalar aýtmak bar. Gulyaqalar aýdamyzda orada gulyaqalar has gadim döwürlerden öz gözbaşyny alyp gaýdýanlygy barada birnäçe taryh maglumatlar esas berýär. Ýagny Altyndepe'den, Marguşdan tapylan zinan heýkeljikleriň boýlaryny şol gulyaqa meňdeşligi şaýyn barlygy barada arheolog alimlerimiz belläp geçýär. Bu bolsa şo gulyaqanyň gadim döwürlerden barıp biziň ýamdan öňkü 3-nji, 2-nji müňülliklerde alyp gaýdýanyny esas berýär. Gulyaqa şaý esasan gyýlarynyň boýuna dakan beze gönem bolupdyrýar. Ýagny gyýy jagaşlarymyz eýem uppa bilen birlikde boyunlaryny gulyaqa bezek şaý dakypdyrlar. Gulyaqa diňe bir gyýlamyň däl eýsem durmuşa çykan denanlarymyzdan bezek önem bolupdyr.
Ene şu taýda Gulyaqa şaýsepimiz günüň şeklinde tegelek görünüşinde tebigatda yüzlenipdirler. Gulyaqa şaýsepi şol zenanlaryň bir gursagyny bezeýän gün kimin çoýar diýip hasaplapdyrlar. Dergärçilik sanatynda şol däpde surlar ýa-da tebigatymyza yüzlenmek bilen çäklenmän şaýsepleri döredende bir gelin gyzlary, bir yrmy inançlary, bir gorak hukmunda hem niýetlep döredipdirler. Şol Gulyaqa şaýsepini hem gelin gyzlarymyzyň bir gursagyny bir çoýup gözden dilden goramak seredeninde bir şo gursakdaky Gulyaqa gözüň düşmek, nazardan goramak esasında bir niýetlenip ýasalan şaýsepleriň biri. Ine görşümiz ýaly Gulyaqa marsewitine mahsus bolan Gulyaqa her bir sebitde belli bolşy ýaly zergärler bir şol sebitden ulanylýan tilsimleri bolupdyr. Ýurdumyzyň Mar welaýatyna degişli şol Gulyaqa şaýsepini hem tapawutlandyryp bilmegimiziň özü hem her bir şaýsepde bolşy ýaly olar çyzgy naşylary bilen ýerine ýetirýärler. Şol şaýsepin ýüzüne çyzgylar edip, şol çyzgylaryň içine hem altyn çaýyp ýerine ýetirýärler. Aralarynda hem nerrek görünüşinde deşikler bilen deşilen nagşylary sazlaşdyryp ýerine ýetirýärler. Gyrasyndan hakyk gaşy aýlap ýerleşdiripdirler, aralaryndan çyzgy görünüşinde nagşylary sazlaşdyryp nagşy emele getiripdirler. Merkezinde hem inha hakyk gaşyny ýerleşdiripdirler. Daşyndan çyzgylaryň nerek nagşyl deşikçileriň esasında hem tegelenip aýlanyp nagşylary sazlaşdyryp ýerine ýetirýärler. Gulyakalarda bir belli bir gowurmy ýa-da bir gaşlarynyň setir sany bolmandyr. Zergäriň öz döredijligine esaslanýar. Ýöne ol şol döredýän zergäriň öz döredijligine bagly bolupdyr. Gulyaqa esasanam yerli kumuşdan yüzüne altın çaylan türlü ösümlük dünýäsine degişli nagşylar bilen bedelipdir. Yüzüne bol hakyk pöwrüýde gaşlar oturypdyr. Diňe bir hakyk pöwrüýde gaşlar däl, eýsem wagtyň geçmegi bilen yüzüne dürli goruşnak çüýşe gaşlar bilen hasem bedegini artdyrypdyrlar. Dergärlemediň kämilleşmegi bilen Gulyaqa bedeg şaýynyň aşaky bölegini dürli şelpeler oturdurypdyr. Şol şelpeler bilen 20-nji asyryň başlaryndan şelpeler daklanlygy bardy. Bir näçe maglumatlar esas berýär. Gulyaqa barada aýdamyzda Gulyaqanyň arka tarapyna ýerki wagtlarda iňe wajyklar bolman, dürli görünüşindäki halkajyklar ýa bolmasa togalak görünüşindäki kumuş bölegi kevşirilipdir. Bu orta şolaryň üstü bilen ýüpe berilipdirilip zenanlamyz boýunlaryna dakypdyrlar. Maglumatlara görä şu enelerimizden gyýlarymyza miras halaryny bedeg önem bolupdyrýar. Ýagny gyýlanma durumça çykýan döwrüne bolsa Gulyaqanyň has owadan bedemen görünüşi öz ýanlary bilen sep hukmyny alkydypdyrlar. Gulyaqa sine demizde bir dergärimiz şo bir Gulyaqa ýasasa-da bir-birine meňdeş bolmaýar. Türkmen dergärläriniň ustatlygy, ilham alyp ýasýanlyklaryna aýdyň tutnamasy bolup durýar. Zenan şaýsepleriniň arasynda Gulyaqalar aýratyn orun tutýanlar. Gulyaqalar esasanam uly ýaşly, orta ýaşly hemde ýaşajyk gyýlar üçin ýasalan şaýsepleriň biri bolup durýar. Gulyaqalary esasanam türkmen zenanlary ýakalaryna dakypdyrlar. Ýakanyň ykjam hemde edepbil durmaklygy üçin Gulyaqalar esasy orun eýeläpdir. Gulyaqa adyndan hem belli bolşy ýaly güne çalymdaş tegelek görünüşinde bolup, onuň merkezine bir uly hakyk gaşy ýerleşdirilipdir. Onuň töwereklerine bolsa nerrek, aýgyzyl, çigillem ýaly nagşylar ýerleşdirilipdir. Gulyaqanyň eteklerine esasanam şelpeler, gotozlar bilen bedelipdir. Şeýle hem Gulyaqalar güberçök görünüşli, epenekli Gulyaqa ýaly bir näçe görünüşleri bolupdyr. Gulyaqanyň bir näçe görünüşi we ýa-ni şelpeli Gulyaqa ýöneköy Gulyaqa ýa bolmasa goşa Gulyaqa ýaly bir näçe görünüşleri bölmek bolýar. Biziň döwlet muzeýimizde bolsa şu Gulyaqalaryň bir näçe görünüşleri goralyp saklanýar. Şolaryň birini aýtsak bolsa, şu Gulyaqany aýtmak bar, Gulyaqanyň esasany sebit aýdamyzda bolsa, Türkmenistanyň Gunarty ýa-ni Ahal welaýatynyň zergärläriniň ýasan Gulyaqasy bolup durýar. Munyň döwrüni aýdamyzda 19-njy asyryň ahyry 20-nji asyryň başlary ölçüni alýar. Gulyaqanyň ýerli kumuşdan bolup ýüzüne altyn çaýlypdyr. Mundan başga ýüzüne durly görünüşindäki nagşylar bilen bedelipdir. Gyra böleklerine bolsa kerkere nagşylanlypdyr, ýüzüne bolsa islimi nagşylar ýa-ni gul nagşylar bilen hasem bedegini artdyrypdyrlar. Mundan başga-da durly görünüşindäki nerrek nagşylar bilen bedelipdir. Ýüzüne bolsa bir näçe
gyzyl çüýşe gaçlar bilen oturdulypdyr. Sevden aýdamyza bola Türkmenistanyň günorta ýagyna Ahal welaýatynyň dergärleriň ýasan bede gönüm bolupdyr ýar. Asyry bolsa 19-njy asyryň ahyry 20-njy asyryň başyny öz içine alýar. Munyň arka tarapyndan urduş ýaka dakmak üçin togulok görünüşindäki kümüş bölegi kepşerilip şoluň üstü bilen ýüp daklyp boýnlaryna denanlamy dakıpdyrlar. Arasy kümüşden ýasalyp ýüzüne de altyn çaýlypdyr. Ştaýda ýanky bellek geçişmeýär tebigaty ýüzlendir diýip bellep geçdik. Ştaýda olar dörde bölünmeginiň esas sebäbi hem bir ýylyň dowamynda 4 paslyň bardygyny aňladýar. 4 bölekden aralaryny bolsa işlen siýimleriň buğday şeklinde getirilmegi bolsa tebigatyna ýüzlenipdirler esasan. Nerek naqşlary hem şol esas gadymky döwürlerde ulanylypdyr. Olar bir demirin ucuna şekiljeň emele getirýärler. Soňra şonu kakma usulunda kakyp nerek naqşlary bilen bir ösümlük dünýäsiniň bir güllörüň hatar inha bir gözel şekilini emele getirýärler. Olam bir uly dergärçilik sunatynda esas şol ulanýan galyplaryň esasy orny bolupdyr. Şol galyplaryň üstü bilen bir owadan şekilleriň yerleşdirilmegi bu gadymky döwürlerde bir şol dergärleriň has hem usatlygy çyzgylar ýerine ýetirilmändir. Şol galyplaryň bir sazlaşdyryp şol alan gowrumlary kümüşüň ýüzüni şol wagtyň dowamynda yerine getirilip naqş emele getirilip gidipdir. Häzirki döwürde bolsa bir tehnologiýaň ösmegi esasynda dergärler ilki bilen çyzgy yerine getirip haýsy şekilin, haýsy naqşyň nirde yerleşýänini ilki galamda bir näçe gözleglerini edýär. Soňra bir kompýuterda bir has hem aýdynlaşdyryp çyzgylaryny yerine getirip şol taýin bolan çyzgyny alyp kümüşüň ýüzüne ýelmäp, onu kesmek usulunda, deşmek usulunda şu çyzgy esasynda yerine getirilýär. Tehnologiýaň ösmegi biz dergärleriň has işiniň ýeňilleşmegi ýa-da bir şol şaýsepleriň has nepis hem şol duru aýdyň çykmagyna kömek berýär. Ene şu gulýakada hem esasan türkmen şaýseplerinde dergärlerimiz hakyky pöwrüýdi, hirzapraz gaçlaryny ulanypdyr. Hakyky gaçlaryň esasy orny köp bolupdyr. Gulyakalarda bolsa onuň gowrumly ýa-da taýda görüşmiz ýaly teki görnüşlerini ulanypdyrlar. Gulyakamyz bar dowam etsek, döwlet muzeýinde saklanýan şu gulyakany aýtmak bar. Bu ýa gulyakada hem ýerli kümüşden bolup ýüzüne altyn çaýlypdyr. Bu gulyakanyň merkezine bir hakyky gaç oturdulypdyr. Töweregine bolsa gyzyl reňkli çüýşe gaçlar bilen bedäpdirler. Ýene bir tapawutlygyny aýtsak bolsa, ýüzüne bir näçe gyzyl çüýşe gaçlar oturdulypdyr. Garalardan bolsa huwun gaçlar bilen bedelipdir. Merkezine islimi naqş oturdulypdyr. Gyra böleklerine bolsa tebigatymyzyň ýapraklaryny, ballaklaryny ýa-da salýan naqşlar bilen bedelipdir. Bundan başga diňe bir islimi naqşlar bilen näl, eýsem nerek naqşlar bilen bedegini hasem artdyrypdyrlar. Şaýseplemizin arka tarapyna seredimizde bolsa, şu şaýyň arasy kümüşden edilendigini hasem aýdyn görmek bolýar. Şu gulyakamyzyň Sevitini aýdamyzda bolsa, Ahal welaýatynyň denanlaryň daknanlygyny görmek bolýar. Mundan başga döwrüni aýdamyzda bolsa, 19-njy asyryň ahyry 20-njy asyryň başlaryna degişlikni hasem aýdyn görmek bolýar. Günesine sinedänmizde ol bütün yer şaryny öz ysy mähri bilen ýyladyp duran älim jisimleriniň biri hasaplanýar. Ajaýyp aýratynlygy eýe bolan, gözelligiň, görküllügiň aňyry baş hasaplanýan esasy naýbaş şaýseplerimiziň biri bolan gulyakalar hakykatdan hem güne çalymdaş bolup türkmen denanynyň gursogyny bezeýän, ýakasyny bezeýän esasy şaýsep bolupdyr.
durýar. Şonuň üçin ene mamalarymyz hem dinanyň kalbyny ýol açýan esasy şaýsep bolan gülýakany sarpalap, söýgülep, geljekki nesillere hem miras geçirmekligi öz nesillerine agtyk çoğuluklaryna wesiýet edipdirler. Şol wesiýetden ugur alan türkmen dinanlary öz gülýakalaryny hemişe apalap saklapdyrlar. Şol gülýakalary toy märekelerde, bayramlarda dakynan bolsalar, esasy dakylmadyk wagtlar bolsa, ak ýalyga orap onu sanlykda apalap saklapdyrlar. Bu gülýakanyň esasanam yerli kumuşdan bolup, merkezine bolsa bir hakykaş oturdurypdyr. Töweregine bolsa dürli görünüşindäki islimi naqşlar, ýagny yaprajyklar ýa-da salyan bölekler ýelmenipdir. Ondan başga da gyra böleklerine bolsa aýagdal naqşlar berilipdir. Munyň esasany sevdiň aýdamyzda ýomut türkmenleriň gürje takynan bedek önümdigini görmek bolýar. Döwrüň aýdamyzda bolsa 19-njy asyryň ahyryny öz içine alýar. Şu gülýakamyzyň ýüzündäki naqşlaryny sine edemizde bolsa ýomut türkmen dergärleriniň ýasalyş usulyny görmek bolýar. Ýüzüne epene gitmek, ýagny ýelmeme usuly peýdalanýarlar. Bu gülýakamyzda bola şol ýasalyş usulyny hasam aýdym görmek bolýar. Gülýakalamyzda sine edemizde diňe bir hakyky peýride gaçlaryň bedelmän, eýsem dürli görünüşinäki ýaşyl, gyzyl çüýşe gaçlaryň hem bedelipdir. Şol gaçlaryň bedeliň bir gülýakamy mysal etersek, döwlet muzeýinde goralyp saklanýan şu gülýakany aýtmak bor. Bu gülýakanyň beýle gülýakalary ýaly yerli kumuşdan bolup ýüzüne altyn çaýlypdyr, hem de gyra böleklerini kerkenen ağaçlar bilen bedelipdir. Merkezine bolsa bir hakykaş oturdurypdyr, töwereklerine bolsa gyzyl ýaşyl renkli çüýşe ağaçlar bilen bedelipdir. Ýüzüne islimi naqşlary, çigillem naqşlary çizim usulyny ýerine ýetirilipdir. Nerek naqşy bolsa deşme usulyny ýerine ýetirilipdir. Sevdiň aýdamyzda Türkmenistanyň günorta günnäwer ýagny Mar welaýatynyň türkmen zinanlaryň dakynan bedek şaý bolup durýar. Döwrüň aýdamyzda bolsa 19-njy asyryň ahyryny, 20-njy asyryň başyny öz içine alýar. Gülýakalar ýerine ýetirilende şol ýurdumyzyň Mar sewitinde hem ahal sewitinde bir meňdeşlik bolupdyr. Olar ýerine ýetirenlerinde gülýakalary çyzgyly altyn çaýmak usulyny has hem köpülendirler. Şerpeli gülýakalar hem ahal mari sevitlerinde köp ýerine ýetirilipdir. Ine gülýakalaryň tapawatly görünüşi Balkan sevitinde ýerine ýetirilip, ine şu taýda görýän gülýakamyz Balkan sevitine mahsus bolan gülýakamyz tomorçakly gülýaka galyplaryň üstü bilen ýerine ýetirilen belli bolşýaly Balkan sevitinde bir şol sevite mahsus bolan bir ýürüýte tilsimleri bolupdyr. Ol hem ýanky galyplaryň üstü bilen ýerine ýetiripdirler. Esasan galyplarda altın bölejikleriniň kakyp şekiller çykaryp, kesip olary sazlap ýerleşdiripdirler. Ol hem uly usatlygy talap edipdir. Şol galyplaryň bir sanlarynyň sany düzülende bir ýerleşdirmek üçin hem ölçegleriniň gabat gelmegini uly bir usatlygy talap edipdir. Galyplaryň kakma usulunda altyn bölejikleriniň kakyp şekilçikler çykarypdyrlar. Olaryň arasynda hem oňjak gaçlary ýerleşdiripdirler. Balkan sevitinde esasan peýrize kırzapraz gaçlaryny ýerleşdiripdirler. Ol bolsa şol Balkan sevitiniň bir Hazar deňiziniň bolmagy, şol deňiziň bir ahaňyny bermek üçin gök görünüşinde peýrize gaçyny ýerleşdiripdirler. Döwlet muzeýimizde diňe bir şol Türkmenistanyň günorta sevitleri, ýani ahal mar sevitleriniň dergärlerini ýasan gülýakalarda eýsem Türkmenistan Günbattar ýagny Balkan welaýatynyň dergärleriniň ýasan gülýakalary hem goralyp saklanýar. Şolaryň bir misal aýtsak, şu gülýakany aýtmak bor, ýagny bu gülýaka goşa gülýaka ýa-da güwürçekli ýa bolmasa tomarçakly gülýaka hem atlandyrilýar. Bu gülýakanyň yerli kumuşdan bolup ýüzüne altyn epene gitmek usulyny ýerleşdirilipdir. Görüşimiz ýaly ýüzüne gyzyl ýaşyl gaçly çüýşe gaçlar oturdypdyr, garalaryna bolsa peýride gaçlar oturdurypdyr. Diňe bir gaçlar bilen bedegini artdyrman, eýsem dürli görünüşindäki nokat naqşlary, islimi naqşlary ýa bolmasa goçak naqşlary bilen bedegini hasam artdyrypdyrlar. Sevdiň aýdamyzda Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň türkmen dinanyň dakynan bedegi şaý bolup durýar. Döwrüň aýdamyzda 19-njy asyryň ahyryny öz içine alýar. Tomarçakly gülýakanyň döreşi barada halk arasynda şeýlerek bir rowaýat ba, gadim döwürde bir dergäriň ogly bolupdyr. Şol dergär öz oglyny öýermek üçin bolsa gudaçylyga gidipdir. Gudaçylyga baran ýerine bolsa söz düşünürýän bu üýtgeşik bir bedek şaýyny ýasamaklaryny haýyş edilipdir. Dergär giýjüň pikirlenip güwürçekli gülýakany oýlap tapypdyr.
halk arasynda Gülýakanyň üýtgeşik bir nusgalaryna hem gabat gelmek bolýar. Ýagny Gülýakalar bir gat däl, iki gat görnüşini, güwürçek görnüşini ýasalan nusgalaryna hem gabat gelmek bolýar. Esasan hem Türkmenistanyň günmatar sevitlerini epenekli ýa-da göbekli Gülýakalar giýinden ýaýrapdyr. Olar Gülýakany has gawaraly, has görnükli görkezmek üçin iki san tegelekden ibarat bolupdyr. İçki tegelek has öňe çykyp, ikinji tegelek bolsa, ýyzy ýerleşdirilip, üýtgeşik bir utgaşyklygy emele getiripdir. Göbekli Gülýakalar çylşyrmly ýerine ýetirilipdir. Olar dergäriň bir ihlasını, zähmetini talap edýän bir Gülýaka bolupdyr. Şonuň üçin hem bir tegelek ýasalandan soňra ikinji tegelegi oňa birikdiripdirler. Şeýlelikde bir üýtgeşik sunugat eser kemale gelipdir. Döwletimiz aýynda diňe bar şol güwürçekli Gülýakalar däl, eýsem dürli görnüşindäki epenek edilen Gülýakalar goralyp saklanýar. Şolaryň bir misal aýtsak, ýagny Balkan welaýatynyň dergärleriniň önüne degişe Gülýakany aýtmak bar. Gülýakanyň ýanky Gülýakaýal ýerli kumuşdan bolup, ýüzüne altyny epenek etmek usulyny ýasarypdyr. Görşümiz ýaly bu Gülýakanyň gyra böleklerini ýaşyl, gyzyl, gök çüýşe gaçlary oturdulypdyr. Bu dürli reňktäki çüýşe gaçlaryň oturdylmagy bolsa, şu Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Hazar deňiziniň bolmagy bilen baglanyşykly aýdylýar. Mundan başga-da diňe bir şol gaçlar bilen eýsem dürli görnüşindäki naqşlar, ýagny goçak naqşlary, islimi naqşlar bilen bedelipdir. Munyň öz döwrüne aýdamyzda bolsa, 19-njy asyryň ahyryny öz içine alýar. Ýanky Gülýakadan tapawutlykda ýanky Gülýaka güwürçekli edilen bolsa, bu güwürçeksiz görnüşine edilipdir. Bu bolsa şu Balkan welaýatynyň dergärleriniň ören kämir ustadlygyny hasem aýdyn görmek bolýar. Ýanky Gülýakamyza tomarçakly Gülýaka diýilýän bolsa, bu Gülýaka gapakly Gülýaka diýip atlanyrlar. Maglumatlaryň berilişine görä, şu Gülýakany esasan ýaşyl denanlarymyzyň boýunlaryna dakylanlygy barada bellenip geçilýär. Balkan sevitinde ýerine ýetirilýän Gülýakalarymyzyň ýene bir görnüşi, Nöştaýda gapak görnüşinde ýerine ýetirilýän Gülýakalarymyz gogurumy birazrak ulurak bolup, has hem galyplaryň türlü görnüşlerinde gyra naqşlaryny hem şekil emele getirýän esasda ýerleşdiripdirler. Türlü reňktäki gaçlary, hirzapraz, pöwrüýdi, hakky gaçlaryny utgaşdyryp ýerleşdiripdirler. Balkan sevitinde esasan Gülýakalar şelpeli görnüşinde ýerine ýetirilmändir. Ululu kiçili gowrumda ýerine ýetirilipdir. Gülýakalar barada gurrun edenmizde bu şaýsep Türkmenistanyň ähli sevitlerini Zenanlar tarapyndan söýülip dakylýan şaýsepleriň biri bolupdyr. Gülýakalarda hem sevitleýin aýratynlygy synlamak mümkindir. Ýagny günmatar Türkmenistanyna Gülýakalaryň gawarçakly ýa-da göbekli Gülýakaýaly Gülýakanyň bir täsir nusgasy giňden ýaýrapdyr. Bu Gülýakada esasan dergärler merkezindäki hakyky gaşyň töwereginden jok pöwrüýde gaçlary, şeýle hem aýna gaçlary ýerleşdiripdirler. Şeýle hem bu Gülýaka iki gatdan ibarat bolup, onuň merkezindäki gaty esasan göwerilip öňe çykyp durupdyr. Beýleki gaty bolsa, esasan etegine ýerleşip, bu hakykatdan göwerçek görnüşinde bolupdyr. Şeýle hem Gülýakalar şelpeli, şelpesiz, jüwit ýa-da täk görnüşinde hem ýerine ýetirilipdir. Umuman Gülýaka Türkmen zenanynyň asyllylygynyň, salihatlylygynyň, görmekgülliginiň nyşany hasaplanıpdyr. Şonuň üçin hem Türkmen zenanlary hemişe ýakalaryny Gülýaka bilen berkidipdirler. Gülýakany diňe bir uly görnüşlerden, eýsem kiçik görnüşlerim döwlet muzeýiminde goralyp saklanýar. Şolaryň bir misal aýtsak, kiçiräjik Gülýakany aýtmak bar. Bu Gülýakany esasan kiçik ýyllarymyzda dakypdyrlar. Bu görşümiz ýagry Gülýaka ýerli kumuşdan bolup ýüzüne altyn çaýlypdyr, hem de bir näçe gyzyl reňkli çüýşe gaçlary oturdulypdyr. Gyra böleklerine kerkere naqş salynıpdyr. Ýüzüne bolsa islimi naqşy çizme usulyny ýerine ýetirilipdir, nerrek naqşy bolsa deşme usulyny ýerine ýetirilipdir. Bu Gülýakanyň arka tarapyna serdemede bolsa arada kumuşdan edilenden görmek bolýar, hem de ýokarky bölegine bolsa turba görnüşindäki kumuş kepşirlenipdir. Ýüp bilen gyýja gaçlaryň boýuna dakylanylygyny hasem aýdyn görmek bolýar. Bu Gülýakanyň sevitini aýdamyzda
ýagny Ahal welaýatynyň kiçik gyýlarynyň daklanlygy bellenip geçilýär hem-de döwrüne aýdamyza bolsa 20-nji asyryň başyny ötüşine alýar. Erke gadim gulýakalary çelpesiz, duňmasiz görünüşine ýasalypdyr. 20-nji asyryň başlaryndan, ýagny 40-njy 50-nji ýyllarynda bolsa gulýakalaryň aşaky böleklerini çelpeler bilen bedelipdir. Çelpeler bilen bedelen gulýakalaryň bolsa döwlet muzeýinde bir näçe görnüşler goralyp saklanýar. Şolaryň birini mysal aýtsak, şu gulýakany aýtmak bar. Bu gulýakanyň ýerligi görşüme diýär kümüşden ýüzüne altyn çaýlypdyr. Aşaky bölegine bolsa bir näçe çelpeler oturdulypdyr. Gulýakalarda esasen çelpeler salnanyna täk görnüşine ýerine ýetirilipdir. Mundan başga ýüzüniň gaşlaryna seredemizde bolsa bir näçe açyk renkli hakyky gaşlar oturdulypdyr. Töweregine bolsa ýaşyl hem-de gyzıl renkli çüýşe gaşlar oturdulypdyr. Merkezinden bolsa dörde bölünýän görnüş geçirilipdir. Şo dörde bölünýän görnüşin geçirilmegi bolsa şol 1 ýyla 4 pasynyň bardygyny aňladýar. Mundan başga da gyra böleklerine kerkere naqşlanypdyr. Ýüzüne bolsa islimi naqşlar çizme usulyny, nerek naqşlar bolsa deşme usulyny ýerine ýetirilipdir. Aşaky bölegine şelpeler bolsa iki hatarlayan gidip olar bir-birini halkalar arka biriktirilipdir. Birinci hatarnak şelpeler gaşlar bilen bedelipdir. İkinci hatarnak şelpeler bolsa yaprağı ýağda salýan görnüşine ýasalypdyr. Şu gulýakamyzda beýle gulýakalardan tapawutlykda beýle gulýakalarda turby görnüşindäki kumuş böyle oturdulýan bolsa, bu gulýakanyň ýokary bölegine gulp kepşelenip, şo gulpyň üstü bilen bolsa boýunlaryna dakypdyrlar. Gulýakanyň sebitini aýdamyzda Türkmenistanyň Mar welaýatynyň dergärleriniň ýasanyny görmek bolýar, 20-nji asyryň başlaryny ölçüne alýar. Umuman gulýakalarymyzyň esasy gowrumy tegelek bolsa-da, şol dürli görnüşdäki ýaşdaky zenanlarymyz üçin ýerine ýetirilen gowrumdy gulýakalar bolupdyr. Gadimki döwürden hem-de häzirki biziň gündämimizde ýerine ýetirýän gulýakalaryň tapawuty gadimki döwürlerde esasen çyzgy naqşlaryň, islimi naqşlaryň üstü bilen bir gat görnüşinde alınıpdyr. Esasy bir gat kümüşiň üstüne gaş öýçüklери, gaşlary ýerleşdirip ýüzüne çyzgylaryň, işlen simlaryň üstü bilen ýeňil görnüşinde ýerine ýetiripdirler. Häzirki uullarymyzda has hem nepizleşdirip dergärlerimiz gulýakalary şelpeli ýa-da iki gat karkaz görnüşinde galyňlyk berip bir näçe şekilleri, gowrumlary ýerleşdirip has hem nepis owadanlyk bilen gündelik durmuşynda ýa-da toý bayramlaryna dakynýan dürli görnüşde ýerine ýetirýärler. Türkmenistanyň Döwlet Çepirçilik Akademiýasynda hem halipa şagirtlik ýörelgesini uly üns berýärler. Taliplere öwredilende her bir muallimler, halipalar bir şol gadimki döwürde ýerine ýetirilen nuskalaryny hem ýitirmän häzirki günlerde bir has hem kamilleşen owadan görnüşlerini, täzeçe görnüşlerini ýerine ýetirmekleri üçin uly işler alınıp barylýar. Şu taýda biziň şol Çepirçilik Akademiýasynda ýerine ýetiren taliplerimizin hem bir näçe eserleri bar. Ýanky bellep geçişmeýäli. Gadimki döwürlerden tapawutlykda şelpeli hem-de iki gat görnüşinde ýerine ýetirilen gulýakamyz. İki gat görnüşinde ýerine ýetirmek üçin sany metali keşirilemek esasında ýerine ýetirilýär. Onuň esasy üstki gatyna şeýle islimi naqşlaryny, şekillerini kesmek usulunda ýerine ýetirilýär. Esasy bölegi bolsa tekillik görnüşinde ýerine ýetirilip, onu garaltmak usulunda ýerine ýetirilipdir. Hakyk pöwrüýde gaşlaryny ýerine ýetirip, garasyndan bolsa ýylan izi bilen işlen simleri sazlaşdyryp bir şekili emele getiripdirler. Şelpeleriň, zynjyrlaryň, aralyklaryň hem dergärçilik sungatynda bir esasy orny bolupdyr. Şol haýsy bolsa da bir şol şaýsepi bir gözellik goşmak üçin uly orna eýe bolupdyr. Şelpeler ýerine ýetirilende hem şelpeleriň bir näçe galyplar taýýarlandyr. Şol metaliň ýüzüne gyryp galybyň şekil çykarylypdyr. Soň şol çykarylan şekiliň üstüne kümüş bölejikleri goýup kakmak usulunda şol şekili alypdyrlar. Soňra alynan şekili kesip şunýaly şelpeleri emele getiripdirler. Gawun çygydy ýa-da naýza tebigata ýüzlenip şekilini döredipdirler. Aralyklar ýerine ýetirilende hem aralyk bul diňe zynjyrdan göýberme arasyna aralyk salnanda bir rahatlygy esasy gözeňine tutupdyrlar. Bir şelpeleriň bir çolaşmazlygy üçin, agran bermek üçin hem owadanlyk üçin aralygy hem
yerleştiripdirler. Gulyakalara siňe edenimizde olar halk döredijiligi eserlerini, halk aýdym sazlaryny hem giňden wasp edilipdir. Gulyakasy tylla gaşly diýip wasp edilen gulyakanyň gaşlary hem özboşly bolupdyr. Gaşlarynyň yerleşdirilişi hem soňky döwürlerde has kämilleşdirilipdir. Ýagny gulyakanyň gaşy ýöneköý bir gaş görnüşine tekid yerleşdirilmän, ol göwerçek görnüşine has öňe çykyp duran gulyakanyň bir görmekgilligini, gelişikligini artdyrýan bir görnüşde ýerine ýetirilipdir. Umuman gulyakalaryň şelpeli, şelpesiz, goşa, täk görnüşindäki nusgalaryna gabat gelmek bolýar. Soňky döwürlerde gulyakalar diňe bir tegelek görnüşine däl, eýsem 3 burçluk görnüşine, 4 burçluk görnüşine ýerine ýetirilen, tumorça görnüşine ýerine ýetirilen nusgalaryna hem gabat gelmek bolýar. Gulyakalaryň öz bolşullygy barada gurrun edenimizde gulyakalar hakykatdan hem güne çalymdaş hem-de güle çalymdaş şaýsepleriň biridir. Döwlet muzeýimizde uly gowrunly şelpeli gulyakanyň şu görnüşini görmek bor. Bu gulyakanyň yerli kümüşden ýüzüne altyn çaýlypdyr. Merkezine bolsa açyk renkli hakykatçylar oturdurypdyr. Töweregiňe bolsa ýaşyl gadar renkli çüýüş agaçlaryň birlikde hem goýy renkli hakykatçylar oturdurypdyr. Garalaryna kerkere naqş salynıpdyr. Üçurşuk şekiller, islimi naqşlar çizme usulyna edilip, nerrek naqşy bolsa deşme usulyna edilipdir. Bu gulyakanyň aşaky bölegi hem ýanky gulyaka ýaly iki hatarly gidýän şelpeler edilipdir. Onuň birinji hatarlary açyk renkli hakykatçylar oturdurypdyr. Ikinji hataryna bolsa ýaprak şekilli şelpeler halkalar arkaly bir-birine birikdirilipdir. Munyň sebäbini aýdamyzda ol Türkmenistanyň Mara welaýatynyň dergärlerini ýatan önüm alyp durýar. Wagtyny aýdamyzda ol 20-nji asyryň başyny ölçüşini alýar. Gulyakalar has uly gowrunda görnüşler bolsa döwlet muzeýiminiň hemişelik sergidalaryna yerleşdirilen. Ýene-de bir Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň talipleriniň ýerine ýetiren şaýsepini alsak, ýanky belläp geçişmeli, iki gat görnüşinde ýerine ýetirilen islimi naqşlaryň sazlaşdyrylyp salynmagy. Bul bolsa şol bir gadimki nusga tegelek görnüşinde günüň şekilinde alınıp, ýöne has hem kämilleşen görnüşinde ýerine ýetirilipdir. Ýylan ýyzylaryň, işlen simlaryň üstü bilen bezelipdir. Aralyk şelpeler, zynjirler bilen hasam owadan görnüşinde täzeçe gulyakany döretmän başarypdyr. Indi şu taýda görýän gulyakamyz taliplerimizin ýerine ýetiren gulyakasy. Taýda esasan bir gulyakany ýerine ýetirende iki gat görnüşinde altyn çaýmak usulunda ýerine ýetirilipdir. Has altyn çaýyp bir öwüşgün bermek usulunda ýerine ýetirilipdir. Oňuja hakykatçylaryny yerleşdirip ýerine ýetiripdir. Aralyklarynda hem oňuja hakykatçylaryň yerleşdirip ýerine ýetirilipdir. Şelpeleri ýankydan tapatlykda, ýanky naýda görnüşinde ki şelpe däldi, ujuk töwrak görnüşinde alynan şelpeler. Şelpeler hem şaýsepleri jemleýiji höküminde bir orny eýe bolupdyr. Şelpeler hem owadan owazy emele getiripdirler. Türkmenistanyň ahal Mara welaýatynyň dergärleri esasan hem gulyakalaryň şelpeleri bilen bezeýän bolsa, Türkmenistanyň Gunmatar ýagny Balkan welaýatynyň dergärleri şelpeleri bilen däl eýsem gulyakan dugmalar bilen bezäpdirler. Şo dugmal gulyakalaryň bir misal aýtsak, şu gulyakany aýtmak bar. Gulyakanyň dugmaly görnüşleri ören seýrek görnüşine gabat gelýär. Şu gulyakanyň görüşimiz ýaly hem Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň dinanyň daklanyny görmek bolýar. Esasan bu gulyakanyň yerli kümüşden bolup, ýüzüne altyn gatla epenek etme usulyna edilipdir. Merkezine bolsa hakykatçy oturdurypdyr. Hakykatçyň töweregine bolsa işlen timdolo kepşirilipdir. Hakykatçyň töweregine gadal renkli çüýüş agaçlar oturdurypdyr. Şu gulyakanyň ýüzüne bolsa aýgyzyl naqşy, islimi naqşlar bolsa epenek etme usulyna bezelipdir. Görüşimiz ýaly dugmalaryň birinji hatary gul şekilli bezek önüm gidýän bolsa, aşaky bölegine bolsa zynjirli dugmalar ýasalypdyr. Şu gulyakamyzyň wagtyny aýdamyzda 20-nji asyryň başyny ölçüşini alýar. Gulyakamyzyň diňe şol ýaly şelpeli dugmalar görnüşinden eýsem 20-nji asyryň 50-nji 70-nji ýyldan başlap bolsa Türkmen dergäriniň kemaly
gelmek bilen ustatlarça bir näçe gulyakalyň görnüşlerini ýasapdyrlar. Şo görnüşleriň birini aýtsak bolsa, ýaly gulyakan aýtmak bor. Ýaly gulyakany esasanam Türkmenistanyň günorta sebitleri aharmaly weraýtlaryň dergälerini ýasanlyklaryny görmek bolýar. Ýaly gulyakanyň ýerli kümüşden bolup ýüzüni altyn çaýlypdyr. Ýüzüne bolsa beýle gulyakalara garandan bir näçe gyzyl reňkli çüýşe gaçlar oturdylypdyr. Aşaky bölegine bolsa ýa-ýa-da salýan kümüş bölegi kepşirlenipdir. Ýaly bölegiň aşagyna bolsa gulplar kepşirlenip, gulplaryň aşaky bölegini iki gatarlaýan gidýän şelpeler birikdirilipdir. Gyzyl reňkli çüýşe gaçlar bilen bedelipdir. Diňe bir şelpeler eýsem aralyk böleklerine bolsa dugmalar ýerleşdirilipdir. Sebitini aýdamyzda bolsa Ahalmar welaýatynyň dergälerini ýasan önüm bolup durýar. Döwrüni aýdamyzda bolsa 20-nji asyryň 50-70-nji ýyllaryny ölçüne alýar. Türkmen denanlarynyň türkmen şaýseplerine bolan sarpasy, söýgüsi aňyrdan gelýänler. Çünki ene mamalarymyz bu şaýsepi bereketliligiň, asyllylygyň nyşany hasaplapdyrlar. Şonuň üçin hem olar öz şaýseplerini çem gelen ýerde goýmaklyk ýa-da ony çem gelen ýere daqynyp gitmekligi halamanyrlar, oňlamanyrlar. Şonuň üçin hem türkmen denanlary öz şaýseplerini apalap, söýgülep daqypdyrlar. Ony eneden gyýda geçirmekligi, eneden agtyga geçirmekligi, nesilden nesile geçirmekligi özleriniň mukaddes borçy hasaplapdyrlar. Şeýle ajaýyp borç ýerine ýetirmegi bolsa, her bir türkmen denanynyň bir talap edipdirler. Şeýle ajaýyp ýörelgeler özüne siňdiren, şeýle däp desurlary wasp edýän türkmen denanlarynyň şaýsepleri asyrlardan asyrlara aşyp biziň günlerimize gelip ýetipdir. Dergärçiligiň şeýle ajaýyp nusgalary biziň günlerimizde hem kämilleşdirilýändir. Bu görýän gulyakamyzda bolsa, taliplarymyz ýerine ýetirende her bir sebitde ýerine ýetirilýän gulyakalaryň bir ähäňini bermäne çalyşypdyr. Merkezinde şol Balkan sebitinde ýerine ýetirilýän gulyakamyzyň tomorçagyny ýerleşdirip, garasyndan islimi nagşylarynyň kesme usulunda ýerine ýetirilipdir. İşlen siyimlary hemde gyran nagşylarynda hem esasan kesme usulunda ýerine ýetirilen nagşyslary sazlaşdyryp ýerleşdiripdir. Galyplaryň üstü bilen qakylan şekilçikleri hem ýerleşdirip hakyky gaçlary ulanypdyr. Biziň döwlet muzeýimizde gulyakalaryň bir näçe görnüşleri goralyp saklanýar. Diňer goralyp saklanma çäklenme dikiliş hemde rejeleş işler geçirilýär. Bu işlerin geçirilmegi bolsa milli gymmatlyklarymy innikli nesillere ýetirmek maksat edilýär. Biziň şunday milli mirasymyzy, medeniýetimizi öwrenmäni, ony dünýä ýaýmak üçin ul mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaýymyza, arkadaýly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýaryn. Hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun alyp beren işler elmi damar wajarsyn. Biziň ajaýyp mirasymyzy, milli mirasymyzy gorap saklamak, onu halkymyzyň arasynda wagt etmek üçin giň mümkinçilikler döredilip berilýär. Şeýle ajaýyp mümkinçilikler döredip berýän hormatly arkadaýymyza, arkadaýly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý hormatly arkadaýymyzyň, arkadaýly gahrman serdarymyzyň il ýurt bähwetli, umum adamzat ähmiýetli işleri hemişe rowaj alsyn. Dergärçilik suratynda gulyaka şaýsepi biziň ularymyza bir gelip ýeten esasy şaýsepleriň biri bolup durýar. Biz dergärler gelin gyzlaryň islegine görä bir näçe görnüşlerini ýerine ýetirýär. Gündelik durmuşunda ýa-da bir toý bayramlarynda hem esasy gelin gyzlarymyzy gulyakasyz gözeňe getirip bolmaýar. Şonuň üçin hem gulyakalaryň ýaka bezegi diýip onuň gündelik durmuşunda kiçiräk görnüşinden uly görnüşini hem şelpeli görnüşlerini hem bir näçe görnüşlerini ýerine ýetirýär. Şeýle uly mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaýymyza, arkadaýly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadaýymyzyň, arkadaýly gahrman serdarymyzyň janlary sag il ýurt bähwetli tutýan tümli işleri elmi damara waşlyklary weslensin.